Assalamu alaykum mehriban ýeşler Türkmen wagtylarynyň edip muşdokdary. Arkada prezidentimizin saýtyna toýly mekanymyzda bugun Aşgabat şäheriniň güni. Ginesin bütün dünýä rekordlar kitabyny girilen Akmermer paýtagyny Aşgabat şäheriniň güni bilen gahryman arkadamyzy ähli dide tomaşa diýip iýleşmedi, edip halkymyzy tüýsürekden mählugat duýat goý ilmedama gahryman arkadamyzyň saýtyna Türkmenistan döwletimizin ad owalaty dünýä ýansalynyň gahryman arkadamyzyň jansa bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähli tüm işleri ilmedamada Türkmenistan Rowaşyň watanynda diňe üstünlükleri rowaşlary betenmegini ardy bolýar. Şeýle de mehriban ýeşler sizem unudumyzok 0504 gysga telefon belgimizde her bir uradyan SMS-den esaslanıp biz gepleşmegin her bir mihmanlaryny saýlaýar. Şoň üçin ura bermeli 0504 gysga telefon belgimiz sizin hyzmatynızda. Ondan hemen bugun bayramçylyk size soňky dokumenty ýurdumyzyň meşhur aýdaýtymykda. Şoň garaşýaga onu aýdýar. Ondan hem mehribanlar tanış bolan ýurdumyzyň meşhur artistleri we şeýleri elbetde bugun biziň mihmançylykda halifalarymyz bilen artistlerimiz bilen bugun sizdiň şahat bulup paýlamak üçin şu ýere ýygnaşdyk. Tanış bolýar. Tanışdyrma merakgämikän şonu diýene öýde işmak baraýyn. Türkmenistanyň halk artisti şol wagty bolan halifa Mollum, Aşyk Gurban, şol sany Türkmenistanyň atgydarynyň artisti Amagun Mehmet Ýazyba. Şol sany ýurdumyzyň meşhur sahnalaryna gülüp şahatlyk bilen toýdur bayramlarymyzda bereýän meşhur artistlerimiz we şeýlerini Türkmenistanyň atgydarynyň artisti Gülşat Takyr we şol sany Çeppe diýip tanýan ady artistçylygyny Täç Mehmet Amanuly. Bugun bize mihmançylykdan öýdüň üçin bilip goýun, ony Çeppe diýip gepleşme dowamyny alyp. Köp sag bolun, halifalar, agalar, dostlar, bugun gepleşmege geleňiz üçin bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Ona gepleşmenin başyna da şu geçäýli. Ya gepleşmege girişmek üçin, ha? Aşgabat şäheriniň güni. Dogry. Hawa. Her ýyl bellenýär. Hawa, her ýyl 25-nji maýda. 25-nji maýda. Gabat gelýär soňky jaň bilen. Soňky jaň bilen. Benim bir zat bilen gabat gelýär. Näme gabat gelýär, bilýärmi? 25-nji maý bira Ak şäheriniň Aşgabatyň güni, Mermer şäheriniň. Ikincidenem soňky jaň. Hawa. Yeni bir zat. Yeni bir zat. Amanulyň doglan güni. Soň gülenim gutlaýar. Hemmämiz el sarpyp. Bugun biziň mihmançylykda üýşüp Amanul Mehmet Ýazybaň doglagyny bellemäge ýygnaşdyk. Şu gün owa, ýa-da şundan soň şundan nira barmy? Doglagyny diýende aslında bugun şäherde her ýylda Türkmen Döwlet Gurjak teatrymyzda şu hem Aşgabat şäheriniň güni münasibetli hem şu iň soňky jaň şonu takna çykyp men tomaşaçylary diýen şu gün mehriban adamlar meňem doglanyp diýen hiç kim anan okçaň oýany. Yani hakykatdan maşalada men doglanyp. Şoň goşaý Andrey diýen. Ya bu da hiç de hasan ira barmy şundan soň? Şonu aýtdy. Gün öýe bar bermeli. Gün öýe barmy bolmaly. Sargy bermek hukman näme bu köpeler soň bolýar. Innekde nesip bolsa. Köp sağlyk gutly bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Ilmadamada ýyla halka milletde gülküşat paýlaşyňy ýa-da ömrüňizden gülküden gülergini sormasyn jaňy sag bol. Işiňizde üstünlik köp sag bol. Ardyda goşuly. Her kimge ardy bolmaly, bolýar goşulýar ýa-da diýen bolýar ýa-da köp sag bolun, jaňy sag bolsun. Kärdeşim ýok bunu. Ilmadamada bile çyk şey diýär, toýdur bayramlarda, şäherlerde bile çyk şeyde ne? Şu gepleşigimiz tamamlanar. Bunu sagamanja men sana uly ujak gül berjek. Gül bermäse şu pulny beräýän mana. Gül solar da. Şu kıyınrak da ýöne. Iň gül berýän men sana. Pul beräýän aslında. Şu pulun gülün meçlerini şeyleme. Bolýa gülüm ber pul, gülün meçlerini hawa. Durny gülömmer pulömmer diýär. Gülemek bilete geçti, pulada geçti. Böyle hem gül berýän hem pul berýän. Ya sen ýerden maşallah, onuň bir dürüstlük adam sen. Yok madem gül bilen mutlu bolýar. Hem pul bilen mutlu. Ben pul. Benler bu bedenmege bilýärmi? Bedenmek üçin pul berýär. Wagt ýa-da gelemede bildik bolmady. Bizim gülümizden pulumuzdan taýýan. Uman gül ýokda aslında. Ya men berýär. Öýe baramyzda. Öýe baramyzda ýok man berýär. Indi gödel paýtat Aşgabat şäheriniň güni diýip gödel paýtatymyz elbetde gahryman kadam paýtynda gün-günden göderleşýär. Wagtyny gowy geçirmek üçin medeniýet diň jalmak üçin gowy ýerler bar. Indi wagtyny diýip teatra däl, kino teatrlara däl, wagtyny boş wagty çağlary bilen, atyklary bilen ýerde diň jalmak gowy bolýar. Gödel paýtatymyzda. Şu ýerem köprak adamlar bar. Ýerde diň jalmak gowy bolýar. Yo, Gödel paýtatymyzda aýdym. Hemme gün jogam gowy paýtatymyny. Esasy menäne Aşgabat teýlýär bar. Şu öňden bäri okuýaka, teňpun okuýaka bu ilki 76-njy ýylar, 1976-njy ýylar şöýle barýardyk diň jalmagy. Kitap okuýardyk, owatdyr kitap okuýar. Şu adam okuýar ýöne, esasy şu wagt şo ýeri agtyklar bilen köplen barýar. Hepde diýmän, iki hepden bir gede ýaşy agtyklar bilen şo ýerde bolýar. Edilen diň jalmagy. Menim Aşgabat teýlýär. Aşgabat teýlýär, näme bar ýa-da ýöne atynda gowy şäheriň haýpy ýerine bir
Şuna harhana çilere. Bilýän gibi şona harhana hükmen barýan men. Pul şoňşy soranlar. Şoň için doğradyňmy? Naharime biçin. Şu şäheriň bir ýerinde harhana açylyp durýan şo bir hili görüp gelýärmen. Şu ýere gelip gördüňizmi? Şu ýere onuň görüp gördüm. Hanet et tagyndyr. Şeýle haýsy ýere baranda o ýeriniň her wagtynyň bir-birine meňdemeýän ödünüň gözelligi, ütköşükligi barda. Şo bir-birine deňeşdirýän, bir-biriniň owadan bir-birine meňdemeýän içiniň bir bedel şem bir bir. Şu yerde naharik gördün mü sen? Şunu şu oturan yer. Şeyle mi? Hanette. Şeyle mi? Stayda et pişirip berýärler açıklar. Hanette. Dine et. Dine et pişirip berýärler. Her türlü. Ha her türlü et pişirip berýärler. Boğdum. Son nähil pişirip. Umuman sen sözün cemle baysak aşağı şehrimizde nerede naharhana açılsa? Ama ben gözlep bara. Onu yerden naharhana gözleseň buradan tapmasaňyz ama Aşgabat eýle ahledem kän barýan dogry maýsa men aşynda da ýaly hepde de bir gelek bak derlänim. Men boş günüm bolsa men öýde oturup bilmeýän kanaga dedim. Şoň üçin Aşgabat eýle ahledem şu daşynda gowur diýjalmaýan ýeri. Öýde nahar bişen mi? Öýde nahar bişen ok. Asyp Gülşat. Mene köplenç ene öýde çyrady. Men şu diýjalmaly bolsa öýde diýjalany ogorýan, esasan şu taryh kitaplar, kitaplar bilen iş bilen şolar okumany ogorýan ýöne öz joralarymyz bilen, öz garnaşlarymyz bilen ýörüm çykalyň diýip elbetde feýle diýip oturmaga. Sen Aşgabatdamy? Ýa, tapawdy ýokmy? Ýerde o tapawdy ýok şu. Haýsy biziň owadan feýle ählemiz kene. Naharhana saýlaýanmy? Naharhana, onun saýlaýan joralarymyz bilen. Gereklerler yani. Şepinem doň tursun. Aýdyp, mene näme aýtsam, Hem sen aýtjak zatdan aýdylarmy? men bir ýerde duramakam. Köp sağ olun, hormatly mehman. Ýene bir göder paýtatym haftada azak geçdik. Soňky jagam, eletde mektep okuwçylaryň gutlalyň, teatr durmuşy adam masyalary orta mektep tamamlap. Ne siz mektepde okaňyzlar. Ýadyňyza düşärmi soňky jagam? Näme geçipdi? Ha, ağırraktan. Hem aşağıda ferdi. Ha, ağırraktan başlar. Geçen asra ayranmar var yani. Ne için şunun bağdaki? Ne için okul tamamlandı? 76'da oturumda, 1976'da. 33 oluyor. 86, 96, 2006. 2006, 16, 43 yıl var. 43 yıl tuğulama. Yeni kildi karasa. 43 yıl var okul tamam. Çadırak yazmak şey vardır o yerine. Bir yadak yalı davaralı değerli. Yönü şu can sesi eşitliyordu. Can. Onun yani çağrışlar boyunlar bir şey aylayanlar. O da yok. O da yok. Yönü moğlumuz esası mektep müdürümüz çok canlı sesini eşitleyen yazmak şeydi. Onun yönü yürütün emeleri vardı. Aydınlar ya tutuyorduk. Yani ona bilen men. Öňünden çok vakti vatan marada aydınlanma vardı. Mektep durmuşda aydınlanma vardı. Benim şu aydıma koşulup hor bolup aýdýardyk. 10 tane okuwçy bolup bana bar. Şonu ýadyma düşýär. Muman bayramçylyk bolýar. Ýadymdan çykmaýar mektepler. Senin 43 ýyl orta mektep 33 ýyl bolýar-da. Okuw tamamlandy. Doglugyny da ýadyna çykmady. Doglugyny şu köplenç öňlerimin ýaly hemme zat elimizden ýermede ýetmeýärdi. Owa durmuşda, owada ýaşaýar. Onun daşarda birinci sınıfa gitýärler, otaň birini açar berýärler. Onun şeýle jan kakylýarda. Onun bir çağan evlerinde oturup şeýdip jan kakýarlar. Onun men köplenç edebiýat akşamlar ratlar geçirilýärdi bolýan. Hükmen bayramçylyk bolsa bu torduşda da men goşka aýtdyrýar, aýdym aýtdyrýardylar. Köp sağ olun. Ýatda çykmaja purtatlar mehmana teze de bardyr. Mene ýadyma gaty hemmeksi begençip şeýle owadan güller, hemme çağajyklar, ejeleri, kakalar, iň soňky bir köýnejiklerini alyp berip şodatlar ýadyma düşýär. Bu jaň nemet, ýöne men bir üýtgeşip şu artistik ýoluna gelme ýolumma da üýtgeşip. Hemmeksi artistika gelenme kiçilikden arzu etdi. Şu mektepde bolan çärelerin hemmesine gatnaşdy diýdi. Men tersin edi. Men şeýle utanjandym da. Bir çäre ýörsen şuň bir bayramçylyk bolýar, senem bir goşga aýdyp berýär, plan edip goşga eten okuýaňa. Sen go aýdyp berýän bir ertekler bolsa, bir zat bolsa, lawazlyk go aýdyp berýär. Ýok, men gatnaşak. Ýam gyzaryp, tolugynyp şu tomoşaçylar maňa seredip duranýaly. Ýa şu soňky jaňda da şeýle meni bir ýere çykyşet zat diýen ýaly men gapdalla durňyorsam bir grada durmuşa çykyşet diýen ýaly tolugynyp hemişe mektepler men şular ýalakdym. Sınıpdaşlarym görse diýer bu nädip artistik ýoluna gitdik diýerler. Näme bolýar şonda? Nädip boldy? Ay ondan soň men özüm gowurýadym, yürekden gowurýadym, kinolar özüm şolaň ýerine goýup görýädim, goşgular ýöne edebiýat tapagyna goşgular lawazlyk gowy aýtýadym men. Mollum gowur. Ýöne men biriniň öňüne tomoşaçylaryň öňüne köpçüligi çykamakdym hiç wagtda.
Bu ne hilonlardan artist olar? O ne? Onu men teleýaýlymda gördüm. Medeniyet institutu açylýa. Şoňa biz taliplere garaşýa diýip aýdana ejem diýdi, sen gowurýan artistligi meni öyle ejem aýdýadym men. Sen gowurýan artistligi, senden şüküray sen diýende bir pikirlendim. Gideysen mikem özüm gaty gowurýan ýöne men ýaman utanjyň çekinjem de ne ejem maňa diýdi, sen hiç zatdan çekinme ýördi, bitdi. Bir hili mollumlaň öňüne şo finaga gelemde hemme zat bir hili açyldy gitdi. Hemme zat bolly gitdi. Her kadadyň öz wagty gelene bolýandyr elbetde. Şeýdi we men artistlik bolmaýyn. İlk söz kayfiyeti var eken Gülşad'ın helem gurrumdun başında men şu öýde kitap okamany gowurýan ýöne şu zor olam zatlam gelip üýşüp ondan bir ýere gitýär bir hil hiç zat özüň çödüň goýýandyň. Ýok çödýän. Ýöne aýdýany men öýde çyladym. Onun maňa bir ýör diýmese men şu öýde oturanym gowurýan. Bak okuwa girdiýmese. Sen itmediler. Men bir zat tyraýda. Gülşat şu gepleşe çağır bol üçin 11 minutda paýş etdim. Telefonuny söylen. İşim kän gowunç ýadgyym. Ýadgylar kan şu adam bir näçe ýadgylarym, set ýadgylarym şonu da paýş etdik. Ýurt iýleşme degen bolly gatnaşlar. Maňa jaň edende aýtda gowunç men näme diýdim? Gün bor diýdim. Gün bor diýdim aslında. Men kine hil bolar. Aşırda biz 3-nji gedek finaşdyk şu çağırma. Her gedek iş bilen 3-nji gedek çağırdyk. 3-nji gedekde ahyrı bir gedek bir teatrda duruşdyk. Başlaramy teatrda şonda. Boyun bolmandyr da. Ha, şu öýde Gepler çykdy. Ha, bu. Duruşdyk netibede. Çäret bolly ýene. Birinji gedek aýdanda bor diýipdirmän da men. Birinji gedekde boldy. Aman ul garaş we tere Çekde olsa kaçın alýan diýdi. Çağırda. Zametlik öýde. Anladım şular. Çekde. Emma gurran şu gedek çekde de goňşyma bolandan. Her gedek geçemde ular geçýäni saklap, kaçın ýa-ýa kaçın 20 ýaşma ýalanım bolly ýok. Men hem de öýde gurnayan adamlarym özüm çağırýan diýdi. Gurrun. Çekde ýadan düşýärmi? 20-siz mi? Ýadyna çykdy. Yok odun dämi öldür sen? Mektepde. Men in ýaltasyn. Mektepde. In kiçisi. 20-siz maýda 20 ýyl okuýar. Vay, bu tegelek. Tegelek goýýar. 25 bolýar da. Size näçe ol? 27. 27 ýyl. Ha, iň kiçigimde ken Ben kiçiligimden aslında şu 5 yaşında tarçap başladım. Kakam toylarda hatta aýdmaýdy hatta aman ulmodýyw kakam. Şu aýdmaýdy maňa da ýöwrüp 5 yaşında tarçap artist bolmama sebäp bolanam. Şu görýän şolum hereket netsek bolýanda artistler hereket. Şu goýun wagt görkämem şonu ýalym da. Anno şeýdem artist bolduk. Ýatda çykmajak pursatlar her ýerde bar. Elbetde şonu mundan beýlen bolmagy ardy bolýar. Zerkaradurun bagtarlyk döwrüni Mehruan Gahman akadamyň tagallary bilen biziň her günümiz toy, her sagatymyz toýlaýan bolýar, ýalňyşmy. Sebäbi şunun Ak şäherimiz, Mermer şäherimiz Aşgabatyň günü. Özüňiz görýäňiz paýtagtymyz, ýani Merjen şäherimiz diýär. Guinness rekordlar kitabyna giren şäherimiz diýär. Biz şu şäher söýýär, wonýar, buýsanýar sebäbi söýmäge, wonmagy, buýsanmagy dol mümkinçilik bar. Mehman arkadaşymyz şäherimize şu ýer derejäge getirdi. Gelen mehmanlar hayran galýarlar. Aýna ýaly täbir köçeler diýjekmi, feýliýetler diýjekmi? Şoň bilen birlikde hem altyklamy alyp käwatyny feýle sökýär, gelirin jedýär, begenýär, buýsanýar. Şu pursatlar peýdalama näme? Şunky Aşgabat şäherimiziň günü bilen ähli kärdeşlemedi, işleşlemedi, halkymyzy, Mehruan arka dağmyzy tüýsürekden gutlaýar. Gelecekde de näme? Şeýde bine şäherimize begenmek, watanymyza buýsanmak hemmämde meýesser etsin. Gutly bolsun bayramyň Mehruan adamlar. Köp sag bolun. Aşgabatda arkadan taýyl bolsun. Näme de toýdur bayramlaryň beýle bolmagy ardy bolýar. Aman bir kararda uğratmanın baktiyarlık doğruna işleme uçun, yaşama uçun, din alma uçun, bilim alma uçun hemme şertlerimiz döredilen. Vasp etmeyene söz yok şu zamanamızı. Yine şu günüm şeyle bir gow bayramçılıklan biri. Aşgabat şäherimizin günü. Bizi şu abadan yurtda eşretli zamanada yaşatyan, Gahrman arkadağımıza köp sağ olsun aýtjan. Bayramlar gutlu olsun. Ha biziň ýurdumyzda her günimiz toylar ulaşýar. Bizi şeýle mümkinçiliklere ýetiren Gahrman arkadağımyzyň jany sag, ömür uzak, il ýurt bäkwitli tutumlary mundan beýlegem rowaj alsyn. Şunu ýaly esretli günlere ýetiren Gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun. Hormat prezidentimiň alyp barýan işleri mundan beýlegi rowaj alsyn.
Can sağ olsun, ömrü uzak olsun. Köp sağ olun, arzudan tatil bolsun. Onda näme? Toydur bayramlar ulaşýan ýurdumyzda arkada prezidentimiz ýeni bir ýola tomaşa eden iýleşmeli format prezidentimiz Şükrütler Mehmet Rotbayar elbette şu ýaly ajaýyp bayramlaryň dowamyny toydur bayramlaryna uly takmlarda konsertlerinde şu bir mehmannamadan çykyş edip halkymyzy bahman qadamyny beýgedip ulyp turmaklaryndan ardy boldy. Onda näme? Bähtiş başlaýdy. Tomaşaçylarymyz üçin paçanyny mehmannamadan çyny bilen bähtişler gaýdyň zor gaýdy garaşýanlar. Esasy gurruna geçelim. Esasy maksatymyza geçen ýygnashmamyň elbette maksat gepleşmede bähtişin esasan tomaşaçylarymyz guruluk şahat paýlaýyp ýygnashdyk ýöne. Gepleşim dowamında bir ýygynyp döwreder ýaryp maňa ýyjak bolýanym bir topor bolup ýaty otursa. Toporlaryň at goýsak diýäse bir maksat bar. Mümkin bolsa maksatlaşsaňyz bir toporuňyzy plan topor diýer ýaryp özüňiz maksatlaş toporuňyzy at goýsaňyz. Ýa-ni topor goýaly. Şu yaşlığımı yaslap öňler ay tarap gün tarap oynayýardylar. Awa. Şu ay tarap gün tarap diýse bu bolaymy? Bir de ay terek olur, bunu terek olur. Söylenýär Buraya. Maksat Onda bir var, bizim yaş taraftan bunu bir ay terek bolay. Ay bolasın, ay bolasın ele maşalada bunu. Ay bolasın. Ay bolsa giyjek bolýanlar. Giyjek, ýaltyr diýatdy. Awwa, bolýanlar bir gün bolýar. Awwa. Ay ondan erkek kolya giyjek mi diýär? Benim ay bolayım maşalada. Ha? Sen ayın ya. Tay. Ayın yanındaki tay. Awwa. Onda näme raýleşler toporlanmada taýyn ay terek gün terek size haýfyrek elet haýfyň jolalaryny gepleşme soňuna bilen. Onda näme tomaşa diýär mehribanlar gepleşmeden birinji şertine taşdyrýar. Birinji şert şekilli towa. Türkmen we tileýilminde ýaýylmak diýen bir şekilli aýdym. Häzir şu ekranymyzda görür ýöne. Ol şekilli aýdymyň aýdymam ýok. Ýerine tirýän aýdym çykam ýok. Deňe şol şekilli aýdymdan düzelen bir näçe pursatlar. Ondan soň häzir aýdymsy sesli eşitýär. Ondan soň şol şekile gawat geläjek bir näçe aýdym eşitdirýär. Siz bilmeliýiňiz, bilmeliýiňiz. Haýdy aýdym şol şekile has bol gawat gelýär, haýdy aýdym şol şekile ki şol biljek bolmaly. Umumy birinçi şertde bir utuk berýär, toporlar. Jemem bir näçe soramyz. Ondan taýyn şertime düşünükli. Onda näme ýerleşir? Ýürütü Aşkyba şäheriniň güni münasibetli bayramçyk tanymyzda bilen meşhur wäşlenme artistlerimiz ýarışýa ay terek gün terek tomaşa diýär. Elbetde şekil towal sizin bilen. Onu gepleşmeden rejissöri Oramran Atamratyn haşy diýär, birinji şekil aýdymsy tomaşa diýär. Näme hakda bolup biler aýdym? Fikiriňiz barmy? Söýüp hakynda bolup biler. Hal hakynda bolup biler. Hal ba bolmagy mümkin içinde haly sebäbi biraz onuň miras barada bolýarlar. Söýüp bolaýmasa sebäbi gyýyl. Garaýyň içinde. Awwa. Birine garaşýan ýaly. Edip ekran barada bolýar. Fikri diýen ýaly. Ýöne jogaplama bir bolmaly, ona näde biler? Bolup bizik jogaplama. Tomaşa diýär, başla. Şar tarafın urfasın Ağalkımın marardı Hasan gününü yasır Meğer gavatçılar biri nime hareketlerinden Hasan gününü yasır Sözde gawat gelmeýän ýaly, şekili. Şekilde gavat geler. Gyýdym, garaşýan, pikiri, söýüp hakda. Ýa buna gona ýerýasmy? Aýdym, söýüp gavat gelen awam. bir gapdaly goýaly. Aýyrmada bir gapda goýaly. İkinji agamy söýleýin onu. Senin kimin gönül olmaz zahanna Boşlu tüyükerilir husnumuz bende Leyli'nin kıyratı bareken finne Bugün aşkın tevdatına batan gıyır Gavat gelen ýerde bir şey bolup gavat gelýär. Yani Däp bolmagy mümkin ýöne bir hil gawata gelýär. Edi şo ýere gavat Teňşek. Onu üçüncü ýylyň gawat getirelim, soň pikirlenme. näçe jen bu? 5? 3 tane. 3 tane. Ha.
ulam gabak gelýär. Şu da bak. İkisini bir haylamalı da yankı. En haylamalı. Sonuçlarının belki O bak kıyıp diyedi. Bir hilyan dutar çalyana dutar milli sadık. Abat geliyor. Eşik giydiler, Aydıma eşik göre gagak gabat gelýär. gelýär. Ha, o Şunu bu şulay sözler. bu. Şulay. kırın. Millilik bilen ayank ikinci aydım Osman gabat kırın. gelýär. Dinle bana cevap vereyim. Sen kırın ayrı. Ha? Sen kırın. Şokalık mı Men dedi? kırın mı? Ay ay ay. Ya senin ayda sen ayağının biliyor musun şunu? Bilen yok mu? Ya ölmüş tanıyasa o. Öldüm yani. Ha. Aytan bir kilo olur. Yok sen onu biliyorsun. Birinci aydıma gabat gelen ok düğünden. Birinci ayda mı Ha, ayrı o. ya? Teşleme Ayda- teşleme bilen İkinci dutar. şey- Şeyle Yani bir ayır kere- koyduk birinci. Onu düğünün ayırdık. Ora düğünden Ayırdık. gabat gelen oğul. İkilin çıkardı. Kırın. 3 bilim. Milliliğin aytsana Bir de ikinci üç aydım gabat diye. gelýär. Üç diyen Ha, adam. o. Bunun kere toparı üç diyen. O ban kıydı, şon görkülüşü, ha, şo bir kere. Teşlemen teşle üçüncü aydım gabat gelip duran yönü millilik bilen dutar bilen aydım bilen ikinci aydım gabat gelip durda. Taylaman la aman gül. Kırın. Taylaman. Böyle şeydi Ya sen oturan diyorum- da bir Aman dinledin mi Türk bunu? Yo men dinlem ok. Dinlem ok men. Benim görüm yok da yöne olayan köy atnaşyanları bilen ya Cevaydar'ın Bravo. bilen men. Ecevay benim Aktrisi tanıyanım. onu tanıyan yani köy kaptanı Sana oturan bilen kırmızı anlaşılan. yok da bomba Ha, o. kullanırdı. Buran yok ha? Üçüncü aydım gabat gelýär dänim nemet gabat gelýär. İkinci aydımam gabat gelýär milliligim gabat gelýär. Neden hayfına taklan Men ya? bir hili iki diýetim gelip dur bir hili. Doğulumun ne demek? Ha, o. Dinleyecek doğulumun. Ha? Ya üç diýecek bolup durdum bir hili. İki artı yok olmasa. Üç İki artı yok o. İki artı İki artı. yok. 70 yaşam yok ha? Yok. Sen üç diýecek mi? Tronlu. Yok. Böyle üç diye ayırın men bular. Sen iki diyecek mi? Ha o şonda ne hili okular olur. Ya Ya bol- söyle şunu. Ben şu Topara bir tane aydarsın. Bular siz üç diýecek mi siz? Ben 3 diye. Üç diýip oturuyorlar. Üç diyen de. Benim üç deyip biliyen, istediğiniz. Ha, o. Umut ikem deyip biliyen. İstediğiniz buram deyip biliyen. Ha o. Yeni belli bir cevap. Böyle yani sen diyen. Yaşna ora aşırda ulda menden bolayım. Tapadık. Bollu çanlı. Benim fikrim Üç mü? Üç. Üç mü? Üç diýeň ýöne de göwnap diýem ok men şonu. İki diýetim gelip durda. Bollu onu üç diyeli. Ha o üç diýeli. Sizi Biliyorum. korkun Onu mehtavan Biliyorum, indeşler. okusun. Mihmanlarımızdan Oy. cevaplar alıp dinge tomaşa daymak kale vak Haydynyň dogry. falan çekene diyen. Men aýtdym aşırda men dinlemedim de. Men şol fikremetdim de başından Fikretmedin dur şahsen durunca. Yo, şu gidip dur kap fikrettim ha. Neme adamla indeye aman bilýärin ho. Men Aman to. Efendim, Ben Mehmet orada. siz dinleseniz böyle topor da. Ha, o. Mihman toporan dinlese. Ha, o. İki toporam hiç de Çetpeden tutuk yok da buruştursun nerede? beni. Şu an utuk yok. Doğru. Ya neme de burada hiç tutuk yok koda hiç olur tanmadı o olmadı da. Şimdi dördümünün aramızda var ha. Ne sağ uğrundan aydım uğrundan baş çıkan çeppe bilen aman bulla. Şunu ikisini dinledik. Gülşah'da kimin yakan aydımdan da yatan Ha kendime. o. Şonda da gülşahda işte tutup oturuyor da üç Yo, diýer. şu tuttu başta. Benim tanımadığım layfı. Böyle başlamak şekilde başlamak şu değil. Adamlar inni deneyli akbara hadır hem şertedine aman bulla. Muğul maram doğrulunum. Şunu dinle. Şunu dinleyecek. Onu dinleyelim, ilkini tomaşa diye, ondan sonra dinleyelim. Başla. Dinlik bu alma. Hani? Oramıra. Biliyorum şunaydı. Dinleyenler aydınlı vaziyette. Şu hem bilen aydın şöyle gavat geldi. Aydın'ın gayri tarif edilýän bolmaly. Gayri tarif edilýän. Belki tanısın bu. Şäher tarif edilýändir, belki oğlan tarif edilýän. Milli eşik görkezilýär. Gaýyz Onu tariflenýän. fikirlemek ilk olarak gönü cevaplamada geçelim. Hani? Sen gitme ulağa, meni atma dolağa. Taşlaşma gel gülüm, sensiz geçmeye gülüm. Sen gitme ulağa, meni atma dolağa. Taşlaşma gel gülüm, sensiz geçmeye gülüm. Atma rakay, men balkın bolay. Çıksana zile, yanıma Söz bile. vurdak diye, ha vurdak diye. Sen odun, Hakkı başka da diýär. Yani aydın çalprak diye de hareket kabul edilmeyenler. Yok ben fikrim yok. Dine şerttedir ha. İnlik şertleme sizi dinlemeleri Ay şertleme. mena fikir ediyen ona innikle de hem aman. Hani yaş gidiyorum Onu yani. toparına atmış kudaylık mı? Ay terapten ama onu topar diye. Aman bu kunta. Ama onu topar. Günter. Başlayalım. Devam edelim.
Ýüzüne şu bir hili hereket bilen gabat gelýän ýaly aýdymy. Sıkandı elim hayrana gülüm Ayrında aşk yürüyü boya armana gülüm Sen tirana sıkandı elim hayrana gülüm Ayrında aşk yürüyü boya Yok yani gün çıkıp Ferit yaşasın. Gaýdyň hereketleri bir hili gabat gelýärdi. Saat bilen Gabat hereketler var ha. Gabat şoňda gabat gelmeli, saat we şoňa göre hereket etmeli. Hani üçüncüne Şuna dinle. gabat gelýän ýaly. Başına. Gabat gelýän ýaly. Güllerin iyisini tamamen vereceğim Bilbilin sesini tamamen vereceğim Bilmedim sen beni kime min vereceğim Ne sebepten gülüm bana güleceğim Bilmedim sen beni kime min vereceğim Ne sebepten gülüm bana güleceğim Gülcemal'ın ne sebepten gülenden bilemiz ok yönü cevapları ya da mihmanlarından istersin. Mene şu üçüncü mü kadi yana aşıdada. Benim ikinci mi kadi. Ben bilýän öýden Gülcemal ne açıklar şoň için. Sebepten gül. Porque söz sağlam gabat gelýär da. İkinci ne aydı? İkinci var ha gabat gelýär elleri, zatlary, sözler. İkinci bilen üçüncü aýdym ha meňdir. İkili meň de şeken hawa. Meňdir şirak. Indi biz İkinci de yersin zaytlık bilem. Ha üçüncü meň de şirakdan gabat gelip durda. İkinci diye. İkinci diyecek mi? İkinci diyecek. Yankı söýdi bilen gabat sağlara birun. Ýöne aýdym Ne bilen gaýdym yankı ne sebepten güllüň maňa güljemal. Ha, Gülýär diýenden Gülýär. Gabat gelýär. Belki reştamsa da yürüytü Ýürüýte oýun bolmaga bakman. Yanlıştırma, şu oyunun olmama mümkün. Dini yanlıştırma olur ya. Hawa. Bir de ikinciyi saylaymasak. İkincini Ha, O iki dip belleyin. iki dip berli. Gün törek bir hile. iki diye. Üçüncü Şu mü? değilim orta gabat geldi de şu. Gün törek iki diye. Ay törek Üç diye mi? Yine de mi üçleri mi kirip durdum aşağıda? Yok, sen ne mi diyecek? Ben şu üç gabat gelýär diýip dur iki bilen bir kan hayır geçmedi Bollu, ikiden bir üç gabat onlu bolup dedin ki. durda. üç mü? Hawa. Üç diye. Üç dip belledi. Dedim ben sana diye bırakıyorum. Yine mi hatırlar? Tutulmak kıyın oluyor ama. Tutulmak kıyın. Onu eğer utulduğunuz Hani yer bakari. Hani Sen gitme uzağa, men atma dudağa Taşlaşma gel gülüm İyi sen de erkene. Var mı? bırak. Utanma diyor o adam. Bir gabat gelmendir ola. Ne beyle var ya? Utmadık değil mi kim edem? Utanığı da adamlar diyene doğru utanığı da adamlar. Utanığı da adamlar. Utuk yok. Ne beyle var? Utuk yok, utuk yok. Utanma olmay bol otursun. Bir adam bilen. Boğulu ete Denglik de. Anlamasa o denglik. O denglik dostluk hem duruşu var. Yok. Ferit, hazır şu bir ne olur onun? Bunu bir tijen mi için oldu? Tijen yok. Ay ne kadar yani oturdu. Tijen. Utuvarım zaten. Yo barbar her kim öz fikrimi daydı o tirsa. Kırmızı at kovaydı ya. Benim de kırmızı hoşlayan. Yöne bir utuk korda kovda ne mi de utuk korda. Ona şu aydım ve utuk getireceğini bilýär. Yer bakar. Ve diýdim. Bolýar. Gördüğünüz gibi son bilen. Hani? Tamaşa diýär. La bir havara garaşy. Ardı ödeyemi. Neydi? Şöyle de çıktı değil mi? Ardı ödeyemi. Ödeyini getiriyor. Sevgilisine garaşyami. Yerdeki. Ardı uçulgıydı keni. İçine de surat. Bunu sorutu bilmek için aydınlarına eşitmek gerek. Ha, onu. Aydınlarına farklı bilirler. Tamaşa diýär. Durmuş dile dipsiz olma Min eline kırıp gerek Min bir kalan yanlı durmaz Bana mehrem yürüp gerek Min bir kalan yanlı durmaz Bana mehrem yürüp gerek Şepe bildin mi? Onun nikiler dinletmeyelim mi? Ya bir şeyler. Asıl benim göre geliştirip göre ha. Dinleyen. Oradan ne alaşım da var. Bolly. Allah alaşan neresi bilir? Bollu. Dinleyen. Oğlan adağlı insanım hemrahım Niçin menden yüzün
döndüren o oğlum. Döndürün. Olma Nereden bakman gidiyor, döndürün, beriye koyuyor. Ardı ötüp bir de kovup kirdi. Ha giden bilir ne yapıyor? Havada begenip bir de kayıp. Birinci ay. Ya dörtte. Üçüncü yılın bir hali. Hani şu yüzüne televizyon yüz döndüren yerler şey dedim deyip. Bu köyüne ödem köyüne aydım abi. O aydım. Edip buraya bunu yali şu at diyorum. Kayıp bir hile. Devre var değil Aydım, ahrini köyde isimler bir var. hava gelen. O elbette. Sıylanmadır bu akvalın yaylası, hasret mıdır nedik gönlün kıyması. Galgıdıp başında durmuş öymesin, men dene edidim. Sana karıştım, sana karıştım. Sözler Üçüncü. bu kadar gelen yani. Üçüncü. Üçüncü sözün gavat getirip koyup da şu yörük. Birinci aydıma bolmaga mahmalla yani. Şurada. Birinci. Yani restoran. Çepere birinci dik bayır otuyor. Berde mekirlik biraz da. Hava. Eli şu Allah ettiler şu yerde karışan iptir. O başka aydımdan olma mümkün ne o? Murat ne kırdı? Mekir restoran. Onun için ben yüz döndürdüm ediydim. Ola değil olaydı. Kim restoran? Restoran. Murat. Murat. Orad Murat. Mekir yakın olan. Birazcık yanlıştıracak böyle başka yola tanıyacak böyle adam. İnni üç aydan ama 1 bilen 3 Son var. bir kırlığına düşmedi için 1 bilen 3 var da. 1 bilen 3 var. Üçüncü yılın tözün gavat getiren olmak akmal. Edi şu Getiren bulmak atı mümkün doğru. Bir diyelim onu. Var. Bir diyelim, üç diyelim. Var. Bizden bir diyelim. Şu tayın tözün gavat getiren olmak akmaldı 3. aydı mı? Yok, hakikaten gavat getiren olaymadım doğru. O getirdik mi doğrudan am? Dur sonra alır işte. O diyor atırda. Orali. Restoran men kirek de sizin kirek. Restoran. Şu gavat getirdin mi ya? Şu gavat getirdim Hemen. kadi atıyor. Aytma. Aytacak bollu aytmadan öyle. Aytsan kadar gam olmuyor Aa, bollu, da. Bir diye doğru, yerler doğru. şeyler müştiysin. Bir diye Müştiysin diyen olur. Direktör radyolaşıp diye ama aşağıda da şu olsun. radyolaşmadan bolmuyor ha. Bol. Bunun sonradan gitmeler öyle ona gitmeler. Dudu para koyamazsın yani. Ben şu eriydim. Sen gavat getirdim kadi yerler şu an. Üçüncü mü? Yürüyüp ediptir de şu an. Üçüncü mü? Üçüncü bilen Aa. birinciyini. Doğrudan üçüncü olmama. Dine görüp bileymek galiyata. He? Üçüncü. Beydi pikrimiz aydı şey otursak bilemiz yok da. Üçüncü yönüme değil Ha, olmadı. görüp bileymek. Ava. Üç Aman. bilyen mi fikrin? Yok, Barda kaldık mı? bir daha üt koydum yok. Üçüncü değil mi? Ha? Üçüncü Güntüne değil mi? bardaydı. Burası bir değildi, biz üç kişiydik. Ullu kanadamın Bardaydın fikri. ya. Ullu kanadamın fikrini yani oturdum burada nasıl dedi. Var mi? değil hava. Bir mi? Hava. Diye. Olur üç diye batıyor da. Yine tuttu aliyat böyle ya. Böyle. Üçtürme görürdün o. Ay inni kadayda inni dinlemesin. Ha, inni dinlemesin. Şu yedek yanlıştı. Böyle. Birinci aydım. Böyle böyle birinci oldu böyle. Barda Diye belli. oturuyorum üç diye. Hani? Onu bir mi kaya üç mü kaya? Hani? İkidir. Durmuş Ma birinci aydım. O gerek. dilimman min elim Ahire. Bir mi? Bir de Var. Kimde mutlulukta? olur bir diye ne uçtu. Bir değildiler. Bir değildiler onlar. Olur bir şan bir üç diye değil batıyor da. Var değil, var değil. Bilir tirdi. Yeni Bir de diye olduk oturuyor. da Bir mi ne? Var kutlayan şey. Yo ne yapmadı utuğa var. Onu ne kutlayan? Doğru gördünüz değil mi ya restoran? Son bildim de Mekirliğin. benim. Ben restoran olam Doğru bildim de. da hava doğru. Nekirlige bilmeyen de yönü Arman ne restoran derler. Hani? Kutlayan onu ne mehrimanlar görüşmek diyali hormat mehmanlarımız ay terip gün terip toparmak bir hasap bilen ikinci şerte geçelim. İkinci şert hem bir şirin söyleyen. Elbette şirin söylemek sizin tuvaleme en başarayan birinci nokta işine tuvalem sakınlama şirin söyleyip inni yurdumuzda yanlayan aydım. Bir aydım. On şekil aydım bolmanım bol bilir. Belli bir aydımın bir bent boş kutunarlık bir bentini her tetirden şol bent her tetirden bir neçe sözler ayırdık, harfler ayırdık. Siz bilmeli şirin söyleyip çık sözü söylemeyi mani Yerine yerler koymalı. söz tapmalı. Ne diyecekler? Asıl derdi diyen. Edebiyat okanlar. Oh, iyi de. Ana çıkanını kurbanıp aydıp vermedi diye kadar. Ya rahatla. Biz de urun şahirler değil mi bu?
Häzirki döwre Ha, var. bu şahirler bilir. var. Belki siz Ya şahirler var. Baribir şo gödürler, şo döwürde de şo tez bilen, tarih bilen dur, şo döwürde de şo tez bilen. Telbisöz Gara kaynasın. gözümden Ýöne şirin biz başga sözümden. göderler tarif edip da, şu döwrün göderler tarif edip. Şemme gözümden Şor sen yönü gözeller başkada. Ha, Sıfır gözeller Gözünü Wikipedia, saçını Wikipedia, boy ziretini Wikipedia, şopur Wikipedia. Ýöne ol Wikipedia adam başga da. Doğru. Bu şey yarak bolmaýar da. Hani görelim. Onda näme? Şirin sözleyat, mehriban ýeşler, mehmanlarymyz bir hata şeýle ýadyr. Ýöne her bir bilen sözüňizde de burutuk berýär. Her dogry sözü burutuk berýär. Onda tomaşa diýip mehribanlar şirin sözlemäge taýinmi? Onu şirin sözläp başlaýar. Hani İkinci şer, siz bilen. Mümkün olsa birinci bendimize geçeceğim. Ine, birinci, ikinci setir ay terep topar sizinki. Üçüncü, dördüncü setir gün terep topar sizinki. Deryalar, akyalar gel çölüngdü. Balkıllap sayrayar gel gölüngdü. deryalar, akyalar gel çölüngdü. Awo. Balkıllap sayraya gel körüngdü. Kedini hoşya menin ketimi nagmat salya gördü. Ini şu yerde hormatly mehmanlarymyz kiçiräjik mümkinçilikleri diýär. Elbetde egerde kıyınçılık ýüze çykyp başlasa, kiçiräjik hyzmatymyz bar. Aha. Yani bu onçu kömegi däýdi diýen bolun alyp barjyň şo wagtda kömegi. Ne bir hatta koşarmy? Yok. Şo sözlemi Urup durýar ýöne. urup durýar. Urup durup, ona birinci kömege tutgonç birinci nemede. Birinci kömege şillere tutgonç. tahtyan ýaly birak bolarmy şo? Şiller deryalar, akyalar, Deryalar akya. Gönü. Nähil derya? Derya ýa-da näme bar? Derya kenar ýakatyndan. Aňary derya dur. Awa. Nähili derya? Derya nähili? Suguller ya. Yo suly, gögün bilýär. Ýöne etapy köplenç derýada kenar ýakatynda näme bolýar? Derya bilen, deňiz bilen. Yakasında. Hawa. Çäge. Yo, çägde. Kenara näme gelýär derýada? Awada milli ýagaç bolan baraňanda, Bar. awada derede dursaňyz, Bar kulak. o be derýaň ýa-da deňiziň beýikdigini ýa sidegini diýemem. Yalpak bolýar da. Tolkun nur. Şoňa meňiz. Kenara gyrapynda bolýan zat etapy köplenç. Kenarına ne köpücük bolýar. Köpücükler. Ya şillere bolýar. Ya tolkun bolýar. tolkun. Awa. Tolkunlar Nähili derýa? Nähil derya diýär. Awa, şo meňiz. Tolkunly mögüşli derya bolýar. Bir söz. Näme nagma çalyp bolýar? Tolkunlar, kawaklara, deryalar. İkinci bilmesediňizem balkyllar sayrayar, Sayraya. Awa, sayraya. Sayraya diýmek sayraya. Awa. Ne sayr diýmek? Balkyllar sayraya ne? Kuşlar. Awa. Kuşlar. Özüm adam ady bilen baglaş kuş. Göndüň göni kömek. Adam ady. Durno sülgün şolar. Adam ady bilen baglaş. Adam erkek adam mı? Yok. Ayağım maşallah, ayağım maşallah. Siz ne diýen? Bir de kömege däýseniz. Erkek Öz pikirimiz baýny, sesin Ne? boşýa meniň sesime. Aha. Bir hile köl hakda gidýär-de. Çöl köl bolun tolkunlarmy? Tolkun. Yok. Sesin boşýa meniň. Yok. Üçüncü bilmesediňiz gyýyl. Tolkunly Olmadı derya. näme bolýar? İkisi karaşylar. Gençlükde bolýar. Turmuş kursalar. Söýgü, he? Söýgü sesini boşýa. Nämesi? Sağlar sesini Ya boşya. tolkunlar deryada. Mesela. Oğlum sonam ka. Sonuru farklı. Boşya. Oğlan gyýdy, Wikipedia. Näme sayra? Yarını diýer mesela. Näme kuş? Nähili yarını? Söwer ýar. Söýgü. Bilbiller köýle bolýar. Nagma çalya köýlüňde diýer. Bilbiller köýle bolýar. O sözüm bolsa Sonolar diýär şo köl. nagma Başka başka näme köýle näme bolýar? nagma çalya. Başka näme? O da kuş bilen baglaçykly. Belli kuş. Ördekler bolýar. Kuşmalar. Bil. Ördek sayra ne adam? Umumy köneğime deýinmi? Ha. Ýeňi olar ýary. Belli aýdym. Özüm şuň bir bayramçyda bar, şunu Wikipedia aýdym da şu. Şuň bir aýramçyk bilen ýa. O bilýän Akşeýerden Şunu aşgaýdan. Wikipedia aýdym. Sesini Şäher. boşýa. Şäher. Gaýtalamak bendinden soň aýdylýan sözler da bir köp bilýän soň şu. Gaýtalamak Söýgü was. belli aýdym. Ýene bir aýsa ýa-da belki derýalar ne diýdi ýa-da derýa diýdi ga. Ya tanan. Dogry jogap aýtdyňyz. Ya tanan bir näme sözler aýtdyňyz da. Yok nimede tolkunlydyk. Tolkunlar. Bilýärmi şundi? Tolkunlar. Deryalar akyalar gel çölümde diýer. Şonu bilýärmi? Bellan tolkunly. Tolkunly. Tolkunly, ha?
Tolkunlu. Sonalar balkıllap derler, nemeler balkıllap derler. Bilbiller. Sonalar hayır. bolýar. Köylü sonu bolýar da. Köylüň sonusy bolýar. Owa. Başka ne var köylüň näme bolýar? Ördek bolýar, gazy Ördü, bolýar. gazy. Tolkunlu der ya. Kuwa gazy diýbem ma. Kuwa gazy diýbem söýlep bilýär. Gowa gadlar balkyllar taýýar, gowa gadlar taýýar. Uğraşmada tertleşme koydu. Mahragatlaş ya burada. Bir söz. Sesini Bir söz. Söýügi sesini boşan. Tolkunlar bak. Näme? Meselem oğlun belli bir gyýyl. Oğlun nämesi bolýar? Waspedya, Gowurya, men ýeketägim, hemmesini goşaňda bir söz owadan Köne bir söz. owadan aýdyp taş wagt Sesini näme. boşar, benim sesim. Yok, ben söýgülim bolmada. Işık sesine koşan. Jan kıyaldı malıma O sizin peşman pikirini, ýaly köne benim bir owadan kömegim. aýdym da. İkinci bir meselede de aýtdyk. Goş, Söýgülim. Sonalar diýelim onu. goş. Sonalar barkıllap. Sonalara haýranyk köp. Söýgülim sesim Sessiz boşar. neme diýer? benim sesim. Bilbiller Balkıllap haýraya diýär. balkylap de balkylap. Bilbiller balkıllap. Balkıllap haýraya, balkıllap haýraya. Balkıllap. Sonunda balkıllap haýraya. Sonalar bolýar. O gadlar bolýar, ördekler bolýar. Sonalar diýersen, Söýgülim. Söýgülim guwanç. Bolýar. Üçüncü. bir däne şonu diýdik. Sonalar, aha. Sonalar Tolkunly derler. derýalar akya gel, çölüňde sonalar balkıllap haýraya gel, gölüňde Söýgülim Söýgülim sesim boşar, benim sesime. Bilbiller. Nağma çalya köylüm demi. bilbiller. Belen bilbiller. Bilbiller de kuş. Näme kuş bolup bilýär başga. Bilbiller. Haýryan kuşlar başga näme? Jogaplara allyp, hormatly mehmanlar, mehriban ýyleşler, indi diňe emek garya. Şerçeler taýranyk ha. Yok. Bilbiller Olar sayar. Bilbiller diýerler. Ha? Çüküray diýerler, ene oğudun haýrany. Kuypip. Bilbiller balkıllap. Bilbiller. Ayol kem şahyber hüp hüp diýip berer. Beýleki uşlama baýuş. Olam neme o erbet ýarar. Elbette yoryar. Duyulur ya. Notadan çıkıyor. Bilbil notadan ýok öýdýär. Bilbil haýraya. Do re mi fa sol ýa haýrana öýrän. Bilbiller Bilbil diýmänler soralar. Belledin mi sen? Sonalar. Ben beli arka. Bilbiller aşağı. Oğlunu koy. Böyle. Dinle. Köylüne bolýar, köylüne bolýar şo bolýar. Doğru cevap verişine tayin. Hani tayin. Tayin. Onunla Tayin, getirişi elmada var ama mı? tayin. Onç taymadı polot tercih bir de şunlarda getirişi var diye. Onç başladı. Doğru cevap. Hani Sözlerin nüfsü dinleyen. Tolkunly deryalar, akyalar Tolkunly. geçölümde. Sanalar Kidem gavat geldi. haýraya gel kölümde. Söýgülim sesini goşýar meniň sesime. Bilbiller nağma Gavat geldi nekde? Benim pikirime ben gavat daýdym gelýär. da. İki Ben topar söýler var. birazcık demerek görýärmi? Ha, doğru. Yani işmede doğru olup çıktı. Yarınışta da hem doğru cevap veren fikirler gavat geliyor. Din gavat gelip dur. Tolkunlar. Dört sözüm doğru. Awa. Hemmedem doğru değil mi? Hemmedem doğru. Hemmedem doğru söyleme. Berekerler. Gün hamamlarına bir daima kalyatayım. Näme bir dem şu var. Awa Bir dem. berberde. Üçü sol. Her bilen doğru sözünü de burutuk bir etiydi. Ha bu üçü çıkar. Şimdi hazır fikirler ütködelim. Başlayalım. İnniki bendemet, yeni bir bendimiz var. Ona bir görüp, yine yeni gerekleşiyor. Birinci, ikinci seter, gün terek topor, sizinki. 3 bilen 4, ay terek topor, sizinki. Seyu oldun sen, yüreğime ağrıp verdin, yer ardu dileğime. Ara öz. Deydin. Dönüm aşk, Köylünedir. hani gittin sen. Köylünedir. Görüşmek yani mehrimayla iri tomaşaçılar Aşgabat şäheriniň günü elbetde ýurdumyzyň şahar günjegine Uluwatymyzyň göder paýtagymyň Aşgabatyň ödünini uludan bellenýän toýlaryň biri elbetde elmadamada göderleşmegini ak mermer binalaryň din jaşly boluklaryň köp bolmagyny beýlegiň çağlaryň medeniyet din jaşlymagynyň köp bolmagyny ardy we diýer arkadamy paýtyndan şoýa toýlap dursun 0504 diýip telefon belegi mehrimayla 24 saat dowamy sizin hyzmatyňyzda ahmak adamynyň döretip berýän sany ulgum elbetde şertlerine itaatynda da şu sany ulgum arkaly burada SMS'den itaatlanıp getleşmeden hadamy görüşmeli ýaly kadar şokuny geçip dur. Indi şokun bilen jogap berişde emek galy. Gün telefon var. Sizinki Kömövet bulan. kömek edelim. Şu ama gowuryan şu sözler. O kulağına. Gowuryan şu söz. O neşte diye. Onda Koňunam bir de kömek eder. sevgi boldun sen yüreğime. Tüyü bozdum sen eliydim yüreğime. Yok sen bilmesediniz. Ha. Meselem hali
Su dökülýär. Ha. Bilmesediňiz, kana su dökülýär. Hal öl bolýar. Ýöne guran soň näkil guraýar? Yer bile bolsa. Bilmesediňiz. Edil bilmesediňiz. Mi istenek gerek, şu istenede su döküldü de, gurat da näde guraýar? Näkil guraýar? Günne oy buradan Yok, şoň guraýşyna. Guraýar. Gurak etýär. Kanat berdiň her arzu dilegime diýär. Dura. Bu ýöne köýçe san. San. Bir kanat berdiň her San. Bol. San niyede. San. İkinci size kamak gerekmi? Gerek yok. Mani gerek. Karı gözüm. Hıyali diyen yağlar. Ha? Hıyali. Hıyali bir oğudan pir değil yara. Yine son yaraktı. Piri. Oğudan bir hıyali söz. Aşk ne emeti? Hıyali. Karı gözüm değdim gönlüm. Şeker mi ya? Şeker. Yok on yaraktı. Kölüne Yok ya. Ne? Hıyali bir canlı. Yine hıyali. Yok bir durmuştu. Gözüne getiriyen oğudan şu sözü mengdedir diyen söz de. Kumay. Şudur ya. Şudur ya. O bolmagy mümkin, o bolmagy mümkin. Kumay mı? Kumay mı olmagy mümkin ne? Kumay uç bolýar da. Hıyar uç. Köy boldum sen men uğran yüreğim. o dilegme diýär Yani de. Ew bolmaly. Aşağı kadar- Kumaýyma dälle dilegme bolmaly. Şon ýaly ew bolmaly bu torşy. İkinci midan, Hani Kölüne diye. hani gittin sen, men nirede diýende, gittin, ýöne näde gittin? Ýürek gittinmi? Otlu gittinmi? Uçup gittin Uçup men gittinmi? nirede. Hani uçup gittim. Uçup bolýar. Ilgap gittinmi? Nirede. Şon ýa. Hani Näde? uçup gittim däl. Ýediňe teretlen gittinmi? Uğran Teretme. Ýöne, ýöremek bilen bar, gitmek bilen bar. Birinji ýerden ýama dogry ýolda barýar. Ýa-da ertekilerde aşyk magşuklary, meselem, gaýbana hyýala getirip aýdyganda aşyk magşuklary birleşdirýän şo sözdür. Siz ne? Kumay mı? Sesli topar, uy, Günter Biz bara fikirlenýärse. Bar pikiriňiz. Kala su dökülýär diýdim. Senekler su dökülýär. Itki diýär. Itki diýär diýip bolany. Melegne mi? Ejidler, Ýüregime melegne mi? şol söz Hani Sen gitdi. söýgü bollung sen. tinňämi ýerde su dökülse. Yetelim. Tinňe diýip bolýar. Hani Gura, näme? Ejidler, Tinňe gura diýýär orada. Gura dene aýdyp bolady. Ay. Yok uğran. İkinci gidip sağ. Bir kanat berdiň her şo arzu. ew bolmaly ýygy ew Kanat gittim. Ben çünkü iki düşünükle. Ki. İki kanat. Ki. İki kanat. İki kanat. Gerçekten. Şada niye yapar? Jogamız var mı? Men karı gözüm değdim gönlüm. Kışk melegme bolayma. Baş bilemem. Bir bolýar melegme Awa, değil. melegme. Dilegme var da ýokarda. Awa. Dilegme melegme bolmagy mümkin. Melegme. Gidiyelim. Hani bolanda gaýyp bolýar da adam. Söýgü bollung. Gaýyp bolýar, gözler gaýyp Hayır. bolýar. Yönüm gitmek bile bağışık değil. Bakma. Gitmek bile. Hani gittin diye. Hani yürek gittin. Hani o damen gittin, otlu gittin, ne ılgap gittin, uçup gittin, sinip gittin, Sinip gittim. ne Sinip gittim. Yo hani sinip gittin sen men sen nirede bolmar, sinip gittin orada. ay gel, Hani gitmek bile bağışık. Yürek gittin, uçup gittin, ılgap gittin. Ben näme diýem? Men melegme diýýän. Hani Yaz buwan. Hem bilen mi? Yok bolmadı. hani yürek gittim diýdim. Söýgü bollung sen ejidler yüreğime. Söýgü bollum sen ejidler mi? Awwa. Ehe. Şoda Hani Ejidlen yüreğime. Bir kanat, iki kanat. iki kanat berdin her Hani arzu. söýgü İki kanat dip tasdiklaw turma kutmana bir kanat o şu umumman aýdylýar diýme. Bir tatbiklar düşündürüp gelýär. Aydın sam. Onu iki dip belli onu. İki dip bile. Kanat iki ýöne şu da Bir dip bolýar kanat iki. Awa. Aşk bele bele diňi bir jöhet galy. Hani kaçıp boldan näme? hani gaçyp. Awa, hani açıp gittin sen. Ay, Bir et. Kaçıp bir ýerde kalyp. Yürek gittim bir hili açyp yumşagrak. Yürek gittim ama Ilgap gittin. Başka näme diýdim? uçup gittim. Uçup gittin gaýyp. Yitip gittim. Gaýyp bilen has ýakyn. Gitmek bile başka. Adam Yürek ýa gittim, Yürek yürek. ılgap gidýär.
Gidiyor diye oldu diye mesela. Köy bolup sen Böyle gitmek bile yok. Uçup gittin diye yerler. Bol. Uçup çıktım sen ne yaptın? Ravi. Awa. Uçup gittin diyeli boldu. Bol. İlk olay. Kim uşağı belli değildir yani. Kim uşağı belli der. İki topardan ayterip götür bir alışım ona yazdı. Eğer uşağa köpöldü. Fikirlerim. Hadalle. Yani o. Köpelli mi? O fikirlerim ilk koydu şu kadar. Fikirlerine kavat gelmedi. Şeyle mi? Ne mi? Dinleyelim mi? Hani? Dinleyat indi gerek boladın ki getirişlerimi dinle dani başlayalım. Sevgilim sen sevdin yüreğime İki kanat verdin her arzu diligime Kara gözüm deydin döndün aşk meleğine Kan uçup gittin sen mentin Melek de uçkul yaran. Hava. Sindin. Men ya çeppe aytdım da Aytma su ecide. Uğrama da. Singe. Ama singe aytma dökül istenik gere. Uğraya yani başka. Tam neçe deydi eşitmedim. İkiydik doğru. Biz tuttuk mu? Uttunuz onu belli. Bereketler köp sağ olun. Aytarak gün törüp toparmak ütködü. Adacık kendiler tedavi 5 4 hasap bilen 3. şerte geçecek. Format mehmanımız. 3. şertem biz o şerti düzemizde kelamda ada ağırmadı. Giyeceğiz yatmak düzdük dünüce ne için? Durmuşda mektepte okuduğum yatmaylıydık. Durmuşda yürek bir kalk yönü köçe sorular var ya fikir öğretmeleri fikir öğretilmek için esasen mektepten başka orta mektepte okuyup gören sınıftan geçen okuvchiları, uçurma okuvchilar bir olan mektepte orum yatlarlıydı. Yani içericik sorular ya. Aha. Durmuşda da bolup bilen arasında böyle ara değişik bazı sorular berýärler. Fikirini bilmek için. Her bilen jogamadan bir tuk bilen. Yönü näli? Soru berýän, sırly soru berýän öýdüm. Haýdamada biriňiz jogap aýdarsyňyz, bilseňiz de bir tuk, bilmeseňiz ikinji topara geçýär. Bilseňiz de bir tuk, bilmeseňiz iňiňize geçýär. Şonu da bilmeseňiz utuňyzy aýyrýar. Bolonju tuklaňyz bardyr. 4, 5 tutuňyz aýyrýar. Sırly soru. Üstü diňe soru dinlemek galy. Var ya. Soru düşünüp ýa-da sorulardan düşünersiňiz. Onda tomaşa diýip mehribandyr, goşmaşa şertimiz. Bir de onu da kovuluyat tabii ben. İnsan yok kovulmaz. Bu yer uğrat. Utuksuz gidiyor. Kovulsa da kovuladı ben insan çata oturmalı. Kovulsa mertebeli kovulmaz, Yok. yürüyemez. Kovuladı da sonunda ne için? Ama onları doğulanın ben de ben. Uy, Ya kuşlar var ya. Esasat güllü var mı? Aşıkma. Yok aşağıda sizde güllü var. Pulum tam işit verir size. Hayran. Onda ne mi? Tomaşa diyat, koşmaşa şer. Sarılı favar, beyatlaşlar. Sizin gibi. Sırlı soğan, yönü iki tane görünüş döndü. Dillen soğan veriyor, sonra ikramında da bir nece, o da sırlı, yönü bir nece farkları var, ve bilmeli tapmalı, nedir, gitmişimizin, ya şertimizin devamını bilir. Onda ne mi? Birinci, sorulu soğanı, sırlı soğanı da geçiyor. Sırlı soğanıdan şeylere, kenara iki adım geliyor. Görseler, kenarda dine bir kayık var. Yönü ol kayık, dine bir adamı götürmeye gücü yetiyor. Yankı kenarda olan iki adam, ikisi karşısına kenara geçerler. Ne? Kenara iki adam geliyor. Görseler bir kayık var. Yönü ol kayık dine bir adamı götürmeye gücü yetiyor. İkisi karşısına kenara geçiyor. Ne geçti? Ne geçti? Kaptanına yapışıp geçen olay mı? Dinlen, cevap alayan, cevabını tayin et aydiyanız, bilseniz de bir utuk berýär, bilmeseniz de utuňyzdan aýyrýar. Ýöne ikinji ýalňyşdyňyz. Ne tuweleme bu tutuk berýän tayin ýarapdy. Pikiriniz barmy? Wagtyleme diýelim, nähir bolup biler. Aynen kayın içinlere hiç yer yok. Bir adam götürmän üçin. İkinci adama yer yok diýdim de. Adama yer. Ýöne ikisem öz garşysynaky kenara geçýär. Nädir? Kaptan şu kayık bolsa, onun içinde bir adam bolsa, şu kayın kaptana yapışıp nime geç gidiyen olaymasa? Cevap ne doğru? Ay tarafta para geçer. Kayık bir adam götürýärme mümkinçiligi barmy? Yok. Diňe bir adam götürme mümkinçiligi var. Bir adam, iki adam eýen bolmuyor. Bolmaýar. Boyunna mintada Sonra bolmuyor. ünüsü tomaş etmeýän dinleseňiz, gönü ýöne koýjak. Ýöne koýjak. İki adam kenara gelýär. Her sen öz karşısındaky kenara geçýär. Nädir? Adam iki kayık bir adam götürmän gücü var.
Yerden öl karşısındaki kenara geçer. Ya kenarı su yok ya tabii. Su var ne? Çünkü kayık var ha. Cevap mı? Su yok diyen de. Sen karşısından kenara geçtiler ne Allah. edip diye. İleride söz oynatma var da biraz. Söz İlk oynatma. bir geçer, kaygı uğrat ya. Yok, Ya iki zaman kenara iki adam geliyor. Gördüğünüz bir kayık var. Yönü o kayık bir adam götürmeye gücü yetti. İkisem karşısından kenara geçtiler. Ne edip? Sen söz demedi var. Söz var. Birinci söz cevabı aydık doğrusaydı. İkisem karşısından kenara geçtiler diye. Ben Cevabı var mı? Cevap yok. Yeni bir Yok. plan yani. Cevap geçer. İnne her bir yanlıştan utumuz gidiyor. Men ayna gurulacak gerçek paydayma fa. kenara geçtiler. İşte bir numara bağlı. Bir mekirli var. İlk bir geçer, Tamam. sonra yine bir geçer. Cevap mı? Cevap alayan mı diye ayttınız da. Ayttınız. Teravi başka gurulduğunuz ağzından çıktı. Cevap doğru. Doğru. Vay Hemen. çepe. Cevap doğru. Ne oldu? İşmedi galiba. Birinci bir adam ünye. Hava. Aytta karşısındaki kenar, her kenar karşıdaki kenar. Yine şu doğru. Doğru. Bir adam ünye geçiyor. Edir şu an son ne O adam o Doğru. öl kenar. Men häzir şonu diyecek boldum dedim, häzir siz diyerdiniz, Ha, diýenler her tak bak. diýenler diýen. Ha. Doğru şu karşılaş bolýar-da, Ha, biri ha. karşılaş bolýar, doğru. Her karşıdaki Doğru, kenarda doğru. doğru. Benim killemi istesek vakti var. Gurulaya arasında En şeydi. yalta, mektepte yalta okan, yalta okudum dediniz de yalta. Ben yöne tuvaleme bildiğin sonunda. İnneki, o ama iki dur değil ha. Her gitmişim başlarına öngüde planşet durdu. Ne için dur kadiyan o tamam. Elini arkayın al biliyor kadar açtığına mümkün olsa bol soğuk ba. İnne. Sen bu tavan ipti var. Her şey tapadı ya. Şunun içinde bir neçe söz var. Hava. Bir neçe kent sözlem. Yöne söz şunun içinde öz uğurmada değişli, değişme sözünü tapmalı. Belir vakitte. Değişme söz. Öz değişmede değişti. Değişme söz tapına da burutuk veriyor. Değişme. Değişme mi diňe? Evet, dine değişme. Değişme söz. Bir söz mü kullanmış? Değişme bir söz da. Değişme. Değişme, Değişme bir söz da o. Değişme söz o. Değişme sözü ya da şoňa değişli. Bizden Değişme söz. değişme. Değişme tabii. Yok, bir söz tapmalı Yok, şu değiş. var. O değişme Değişme sözü tapmalı. tapmalı. Değişme sözü tapmalı. Ha, değişme sözü tapmalı O mı? değişme sözü tapmalı. Kiçira kalmatmadan mı? Şu görgen ýa-da planşetim 4'e bölseniz 1 2 3 4 son 4-nji bölügine yerleşer. Yine değişme. Aha. Değişme. Berekeler. Ana Ne? aşık derdi taptı. Ne diyeceğim? Berekeler. Değişme. Berekeler. Bölümü. Bu esasana bir mektepde de çağdan bir göz etimini, gözünü çok El şarpında ne? Bizler bilemiz de çarpmadın mı? Birbirine. Açar. Fil hali Oui. çek yuvaşık bilen aytdı da yuvaşık bilen aytdı eşitmedik. Böyle yine bir kiçiler şunu yalar, yöne inni gedekleşe aylin ha. Hava. İnni söyle geçer. Şuna yine bir soru var. İnsidin deme ayşe. Bolýar. 7 tane ayarlığın. Herdi böylelerine bir işten kubra var diyor. Yine birinci ayarlığın nahar beşiriye, ikincisi saat çalıya, üçüncüsü kuşta oynaya, dördüncüsü öylüyor tertipleşiye, beşinci surat çekiye, altıncı kitap okuyan mı olsa, 7. ayarlığın neymiş diyor. 7. ayarlığın. Kitap okuyan mı 7. ayarlı olan ne miydi? Şu gelinle moğol olan. Bunun da sebep yok. Yani. Olur, hem de bir meme. Biri kâsı doğrusa beyleksi. Mehmet. Cevap var mı? Yok. Ona geçiyor. Eğer yok. Nahar bir yere, yer yere. Ona geçiyor. Cepte kurşan. Nahar bir yere, yer yere. Tamdıra çörek yapıyor deyse. Şu ol yere. Sonra yürüyem şu. O şu nahar o. Yok. Yok bir adam eden bir zat et gördü ya. Hep bir ibrayet. Tam da çörek pişir ya 7. ay. 7. çörük pişireyim. Cevap verden olacak mı? Yani yok gerek kadar yani cevap alır. Ya cevap yok size de. Yadarlık şey yok ha. Sol Ne mi? çörek pişir. Çörük pişireyim. Cevap ne doğru? İkinci de kaydık gelem. Yine ne doğru cevap verden utumuz alıyor. Kaydık geldik ayetleri. Ben krediyen kuşta oynayam kredi. 2 gol oynayar kuşta. Denge geri çarpam. Geri çarpam da. 7. ayarlığın 7. ayarlığın kuşta oynayam. Yine planşete kaydık gelem. Yine bilmeli sözümüz var. Bilmeli sözümüz. Mümkün olsa planşete kaydık gelem. İnneki
bilmeli sözüňiz. Bizim gitleşimizin adı. Bizim gitleşim adı näme? Bäsleşler. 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 Şol söz tapmaňa haýyr. Boldy. Näçinji böyle onu? Ýönetäkli tapjak bolan, Arif çyňyslaýdyr. Onun biçimisi. Bäsleşler. Bäsleş. Bizim görýänsiz mehmanleşler ekranyňyzda beýim tapdyňyzmy? Tuwalyň basyn tapýany. Tapýanlardan durun. Taptık. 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 O ne bäsleşler. Bäsleşler. Ene ýokurdum Bereketler, gaýdy. edil merkezde. Tapdın mı? Ha, tapdılar, merkezde yerleştik. Ana, Çete. tavuğunun. Tapmadılar bizimki de yok ki. Bak. Ortarda, Aynenim. Bir de yok deyip tutsana aman yukarıdan. Aytjaktım haydi böyle öptü, aydı aytmak tamam. Yanından çıkmak utunmadı boş oyun. Ondan hemen sorulu, sırlı soğarmada geçer. Nirde şular yala hadise duşya, bolup bile, nirde şular yala bolup bile, atın üstünden gökli. Nirde şular yala Sportda mı? duş etkirdiniz. Sirkte boldy. Cevap mı? Atın üstünden Yok öpke. ya. Sportda. Cevap mı? Hawa. Ne doğru? Sirkte bolýlar. Cevap mı? Hawa. Ne doğru? İnne cevap, ne doğru cevap ben oturmadan yani. Gurlamak mene. Problemi de amalya, o cevap amalya. Ene hizmette şeyde arasında bolup biler. Hani- Utunuz gidenden sonra. Hani Utunuz Ay giderim. utun mu? Gidenden sonra. Atın Yok diye. Aa, niye de bolup biler? Niye de duş oynadınız? Kış oynanda böküp bilir. Cevap mı? Hawa. Anık cevap. Hawa. Anık cevap. Hawa. Doğru mu? Yel şarkımda ne? Yel şarkımda var. Doğru. Kış oynadınız atatımsınız yok ya. İyiden doğru yöne koyucu cevabı. Bereketler. Ama onun mu oğlum? Siz gaýdylarym. Aa. Indikler bilýär. Taýyş bar. Awreňiz bar. Halipa da köpek Ya var. halipadan bilýän awreňiz bar. Gaýdy indikler bilýär. Ona Hadi yine de sapık mümkün olsa bu. planşet alyap, mümkün olsa. İndeki bilmeli sözümüz, şunku bayramçılamız, güzel payitahtımız, Aşgabat, söz, Aşgabat. Doğrusuna özlem tapayını ettik birinci. Özüm tapamak mı? Özlem tapamak, yine taptım. Sizden yer taptım. Aşgabat. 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 Planşeti, görýän suratymyzy Owa. dörde bölsüňiz, Owa. edil bir bilen üçün arasyna düşýär. Çılık. Bilen şunu arasında ha. Çılık soň üstüne düşýär. Ne? Aşgabat. Onu taptık ha. Aşgabat. Hani ine Aşgabat. Bir de men tapdyk onu diýen biraz bir burmut Arada ýalar. giyecekler. Ýerde geçýärdiňiz Az da. garaşaýmanlar diýen. Diňre kolary. Halipana garaşlýan kaýdy bir däne halipanda garaşa tökler. Ýene Sen taptın oyunda ha. Utun mu da alarsın? oyunda näme diýilýär aslında? Oyununu ataňa murda ýypdy ýa. Görüşdi ola görüşdi. Görüşdi. Oyun görüşdi. El belliýän ýene el çarpanalyk el çarpmagan. Bol. Aýtdy. Ine jelmeji şu ýerde ýene bir sowal ýöretýär. Bizim rejisorymyz haýyş edýär. Şunu goýduk diýär. Ine. Dün däli öňün Rowşen 17 ýaşyndady. Inniki Rowşen 20 ýaşynda. Ne? Boğaca sözleri dinlemeli, kiretmeli. Dün däli öňün Rowşen 17 ýaşyndady. Inniki Rowşen 20 ýaşynda. Ne? Görýär. Oranlar. Neme? Fevral aýy bar ha? 4 ýyldan bir. Fevral. Oto. Şonu bolaýmasyn? Bereketler cevap mı? Hawa. Ne doğru? Düýnlerle onu 17 ýaşynda indiki Rowşen 20 ýaşy. Nädir? Düýnlerle öňün bolsa öňün bunu hatana gidiyor yıllarla. Düğünlerde öňün indiki Rowşen cevap yok. Cevap yok. Onu kılmat edip ona ayrışlar cevap yok bolsa. Şeyde. Vaka. Vaka. Birinci yanvar günü. Şu vaka. Birinci yanvar günü. Dünden öňün näde? Diýmek, şu gün birinci yanvar günü. 3 yaş neme artma yapıyor var. Dünden öňün 17 ýaşynda. Diýmek. Üçünü etçädara şunu. Yok. 3 yıl geçmiyor ha. Birinci yanvar günü. Awa. Şu an birinci yanvar günü. O birinci yanvar günü. Dünden öňün diýmek kaýdy tene bolýar? Yok. Düğün 31'i 30. Dekabr. Dekabr 30 bolýar. Awa. Awa. Şu gün 17 ýaşynda.
17 yaşında barına yiyem 20 yaşında. Yo, birini 20 yaşında diýem de, inni kel 20 yaşında. Näde? Cevap var mı? Cevap yok. Men ne yok. İkinci de yok gidiňiz, şoň üçin ötünç soraýan. Ýöne lezzet bilen buruşmaly aýyrýan. 20 yaş. Cevap yok dedim. Ay iki tane mümkünçükler diye. Cevap yok, utuk aýyrýan. Cevap var mı? Utuk bulardyr, maýyz arkaýy vurup bir çet. Hayır oğlum. Cevap var mı? Tamam cevap. Cevap yok bolsa utuk aýryç, meniň dogry jogap aýtsyn. Utun ayrı. Hayır, hayır. Bol. Ha, Çok ayrı. Ayt ya. Yeni düşünmek iyileştirmek için. Sonra birinci yanım var bunu. Dünyanın ömrünüm 17 yaşında değil. 30 yaş. 30 dekabrda. 17. 17. 30 dekabrda 18 yaşında. Yani şoň doğulan günü. Sonra Onu birinci yanım kurma var. git ya. Hawa. Bir geçiyor. Ava. Geçmek kadar 19 yaşında. Ava. Onunla. İnni kilim 20 yaş. Doğru düşünüp. Düşünüp. Sana çarptı. Bundan ayrı Ya düşündür onun için. Beyin doğru. Beyin doğru. İlette. Pikirlenme için atı bu. Ava. Fikirlenme için. Madem köp sağolun mehran yerleştir, hormatly mehmanlarymyz. Üçüncü şertimizden, goşma şertimizden tamam bolly. B. Fikirlerime yeni gabat gelýär. Näme üçin? Hasamyl 6. Boldy. Yeni gabat bilen. Yeni gabat bilen geçmişimiz jemler yok. Yine bir gowy şertimiz var. Men endi geçen şertler ýa gowy şertlerden biri kimke? Yurdumuzun meşhur medeniyet usulüne işgari. Utuk var mı onu da? Utukken. Şu artılığına kadar o olacak da 2000'den geçtik. Gol. Yani 8 artı olacak o da kıyım oluyor. Anta deňleşdirme uğradım da mehmanlar. Şu adı senin. Şu adı senin. Başardığımızda Bayramçılığa. 70'in tarihinde. 75'in tarihinin ilkinci tanımına bolup da onun son terden çağırdık bir yerini utturup gittik. Yine bir zat bolýar, rejissörün öýde goşu bilýär. Değil mi? Ol bolýan da. 75'imizde yok da. Yok onun için goşduğumuz bolýar da. Zaten rejissör orada murat değil mi? Şu öýdüni şeyle goýup bar diýip. Aman ul dogulanyň gününe goşu bilýär. Boşayır mı? Böyle derek boşadan boyar. Gerçekten nur bolýar mı? Zaten Zıdır kaynatıp barýar. O näme gelip burutup bulara verecek bolýar, diyecek bolýar. Yo Goşalyp. bir de vermeň rejissörün öýdi, Orad Murat'ın öýdi keskitlerde hayf topara aýtyrym, bu töre bermeli öýtgesin. Onu da. Boldy. Onu burutup gaýdy ýerde. Hem bayramçylyk günü bu. Göçse bir netije berdi, burutup berdi. Onu kim şu oturandan gatnaşanyň içinde ýaş ulrak boldy, onu da berip bilýär. Onu tutup bolmadı. Tutuklamız köp belýär, onu tizip sanaý berin näme şimdi. Onda näme kimke? Yurdumuzun meşhur medeniyet usulüne işgari aýdym şu sahadan da artist bolan çoňsu dogry, ýani kölegöň görkezýär. Aha. Görýär, tanasagat tanaýar, tanamasak ikinji surat açýar, kömek suratda. Üçüncü kömek surat. Soň dördüncü hem doğru açýar. Doğru açmaqa ýene şu ýerde goňçy kömege daýda hyzmat işe gerýär. Ha, boldy. Goň hyzmat köne. Goňçy hyzmat. Onu da bilmedik ýagdaýynda bar goýun suratlanmak, bar ýene tanaýan. Birden el belirgine jaňa deňizde el almada giň görmän. Ýa-ni gitmiş tanamadyňyz da. Doğru bilen. Ýene bazen tanamayan aýdymçylar edene diýişler. Kimke? Onu taý. Onda näme haýlyşyr tomaşa diýär? Kimke bilen jemleýişler demek ýeňjini saýlaýançy. Ay oran utup berse de ýeňji bolar mı diýär? Ona mäle görür. Tomaşa diýär kimke? Başla. Onu birinci suratdaky bilen kardeşimiz Ahmet Dolduy görüntü otur, araşıp açar kimke? Yine gadatlyar. Ak Jogap Muhammed bermäkäňiz. Muhammed. Men birinci diýdimi? Ak Muhammed Boldy. Han. Kendim diýilýär. Ýa, bilen birinci bu jogap berdi. Şoň üçin hem bir utup berýär. Ak Muhammed Han Türkmenistan'ın halk artisti. Ýene şo bileňiz soň aýdaýyn, utup bereýin, ýöne bilmäkäňiz bir az aýdaýyn. Kabagyndan tanadyk. Utup berýär. Bilseňiz, ýöne näme dogry, başga aýdymçyň, başga medet işgär aýtmaýsaňyz utumy aýrýan. Onu ýatdan çykarmak däl. Ýalňyş aýtdy. Ýalňyş aýtdyňyz utumy aýrýan. Mümkin bolsa bolama birinji suratymda ýa bilirler, ikinji agaça kimke? Gülşat. Anyk jogap. Toğry ýa-ni? Mehri. Ýok, tek Gülşat. Gülşat. Anyk jogap. Gerek. El sarpyň. Näme dogry jogap beremiz? Näme dogry jogap beremiz? Gülşat, urdu diýär. Mehri bir oly var. Mehri per ulyby. Mehri. Kim bolýar? Mehri. Anyk jogap. Anyk jogap. Men ýa-ni goşulaýmasam.
Onu fikrim yok koşul, şu an. degenip koşulsana, ne Şeyle- doğru cevap berýän, ne? Vay, Tüweleme, ceppe. bular, tüweleme diýipden. Kömek suratından badyp aýdypdy gat. Ama onun ikinci nasıl ayar? Açýar, ikinci kömek suraty. Ana, diýen o kömek. Ya tanıt et ya Aa, tanıt o. aslında ne melek kim oluyor şunu yani. O kömek ettim. Tanıtsa Leylek duyurvadan. Cevap. Leylek duyurva mı? Leylek şöyle dur şu hanım ne şawa leylek. Leylek duyurva değil. Ana cevap mı? Awa. Anık cevap. İnni çınıngı diye çarpın, sen çınının cevap doğru. Leylek öptüğürü var. Berekella, berekella. Doğru. Devam edýär, ılıkly diýden oraya alýar, aýrýar, ýöne köpürak näde o jogap aýyrma has öwrendir men. O bir de boşmağı O uğrayat. şeýle ondan. Boşmak Hani ayırmak da. Oh. Bey be. Kim ayı? koşma sotuna moydum. Başmadan haşy diýär, atçar ikinci suraty. Ana. Ya. Kömek etti ya. He? Endi Türk bir kısmet da. Masanı atlar. Şomy. Ulrak ýaşy berýärler. Ýen surat açalyk ondan soň soraňyza jogap ber. Ana, bol surat. Hani yüzünü mi atsak? Ya tegella de abi. Şular şawlalar betden. Şavlala verdi. Ha o şoňa nemmesden. Yok yok. Şavla da men onu. Ýene şerde kılmatmak bar diýip, näme Awa, kılmat aydan diýip? o- Kömek, kömek. Türkmenistanyň hat artisti. Tewelde garýar. Tuhan. Türkmenistanyň hat artisti. Tuhan. Meşhur ödüm ençime dünýä tahtynda. Tewelde garýar. Atagella. Atawelde. Ana cevap- Atawelde. İlk jogap berdi. Tewelde garýar. Atagella arada. Ha o atawelde garýar. Kırık. Men mümkinçiliklerden kırık gözüme gitmedim. Yo yo. Atagella. Soň men ne karetme, utup koşýan, utup koşman bolýar. Goş aýryp bolýar. Goş aýryna. Dogry jogap. Atýyly garýaly utup koşmary bolar. Meni günäre diýäňer de utup koşýanlar. Koşmak kana. Onun parağı. O kana. Ben boğur yatam. O. Ondan näme utup koşalyň aýralyň öňe hijenýär. Başlyny ennek bolar. Eldar. Jogap. Eldar. Jogap mı? Ha o. Anyk jogap. Edar Ahmet diýär. Ha. Onu oturup näme? Aýrýar. Aýraýynmy? Eldar ya. Değerli arada. Aýraýynmy? Yok. Anyk jogap mı? Anaga diýen. Eldar ne geçti? Eldar ne şu? Edar mı? Eldar şolar. Otuğuna yediledip, bari yediledip, içimden yine ağlar koşuyun. Yediledip ve diyeyim orayı yine içimden ağlayın. Tüvelemi. Eldar Ahmedov, berekeller. Ne? Doğru cevap gidip bariyat. Dinleyem, ünfüm otuyor tamam. Çekti. Başını, innek kurup. Valla meni öýdýän elim şey. Han kömekçi var mı? Kömekçi var, suratımız var. Başını. Kömek et de konç. Kömek, yeni bir kömekimiz var. Surat, yine de. Hani? Yine vur kömek et. Meşhur Halifan oğlu. Gerdendi. Türkmenistan'ın at kalanan artisti. Kuvvetler ha. Ha kuvat çağır oluyor. Değil mi? Kuvat çağır oluyor. Anık cevap mı? Şu meşhur olsa Atabay'dan nasıl? Atmayla nasıl meşhur Halifa yok. Ba Halifalar ba ýöne Gördün Atabay. yanına aydın. Oğlu, şu- oğlu. Şu kuvat çağır oluyor. Kubat çağır olif mi? Awa. Kursa, koşul yanım nerede? Ha. Koşul versen şey tuğun ayırdık ver ya da. Hayır hayır hayır. Aracımı da yoktu ayırman oluyor hatta çetti. Ayır değmeden ama ayırman oluyor yanına. Dövran Nur'a difon. Döwran Nur'a diyor penjega şoň kamengleş. Pencere şom koy. Penjega şoň kamengleş. Penjega Bir gede çıkışa baranda görüp düş penjek Sor bar. pencekli getiriyor mu? Şo penjek şolawa. Penjeginden tanıdım. Bir hatsayın, ne hatsayın? Telebi Dövran Nur Yadif değiller de. Doğru cevap. Berekeli. Dövran Nur Yadif, Türkmenistan alttan artisti, pencegen şonktu. Oturun pencek o peki. odasını tanımadı diye. O dosunmadı. Ha o da şey çekten. Katnaşan o hocam. Pencekten bilen ok mu? Ünlü. Katnaşan. Ama ona bilen ki penceklerini. Ondan hem devam ediyor. Başını yeni bir näşe varlığında var. Bu kim ki? Bilöýkan. He? Bilöýkan. Han cevap. Yok yok dime orayı. Hasta burada. Bak saya, Saya. surat aşağı. Ana surat Asman illi. Bey kömek ettik de. Var da Asman. Ne nasıl onu? O aşağıya atmanı masardılar ha. Ana. Gülşah urda waň neme dak o var da jana neme kaýnak aýdym. Hanım cevap. Urda var. Ana. Cevap versin de doğru. Hani kalan namaz da var. Yegala namaz. Ya cevap. Yine Doğru bana- kaçma oluyor yani. Awo. Ona Gülşat mı? kuşak yani.
iş bolup dursa bar. Yeni bir kömek bolsa. Yeni kömek Türkmenistan'ın halk artisti. Evet. Gülşat Kurduğum. Şarttan başka hiç Gülşat bilmem. mı? Cevap kim Gülşat. verecek? Benim Gülşat diye bilemem hali. Gülşat diye oturdun onun. Bunun şartları O doğru var da. Gülşat Ana kurdu çok var. öyle öyle. Gerekirler. Be. Devam ediyat başını kim ke? Bey be. Abi çalı otur mu? Aydın ismi. Aydın gel. Şu Aydın ya. Surda çalın. Aç. Aç ya suratı. Yok eğerden bileceğiz bilen o. Biliyor musun? Beğerler biliyor musun? Gödeli var o oyunda oynan ne aydın. Surat aç ya. İkinci kömek kelime açayım. Aç ya. Beğerler biliyor musun? Gödeli var. Öyle mi? Şanlıurfa köyünün nimeleri ha? Tak dursun ama şunu yalaydım mı bada? Gülşen'in oğlundan. Gödelim kanma. Ha. Gülüştürünün son yalaydımlar var. Doğru doğru. Cevaplarımız var mı? Yok bolsa Türkmenistan'ın ad kazanan artisti. Gödeli var. Bolleyam adanımda. Gödeli gödeli. Gödeli var. Anık cevap. Ank cevap bilen ayırdan ayrı utuyor. Hayır, bir sana ayrı bu. Ulin dinet bulin silama diye Ha, arada ha, dinle ha. de diye dinleyen men siz dinle sizin klip ayır diye benim şey deyip hayır Bolle. hayır ne doğru At kadının mı? Türkmenistan'ın ad kazanan artisti ödüm Aha. ilk başlarında aktörçülük umutuna yol başladı. Cahan mı? Cahan. Yok neme oy. Tağı var mı? Yok Tabii, da şoğlu o. aydım çıbaran. Şoğlu diye. Hemen das. Gadak var. Gadak var. Dursun Cemal. Anık cevap Dursun Cemal gadak var. anık cevap Ayrı ayrı. Ayray var bir sosyoloğu. ayrı mı? Au ayray. Bol ya ayrı yanım. Ay kısmen doğru bunu belirtmeye nokta. Cevabımız ne doğru ayrı ya. Olam da. Ödüm ayrı diye ayrı diye benim ayrı ya. Yani ne gadak var da atlan artist. Ha, olam Artist artist. olan baştan Artık orta. böyle Okan Uğur'un şöyle oldu. Cahan tabii. Aydın şey. Şu. Türkmen Devlet Medeni Aktör Kurumu'nun sanatörü tamam. şu. Sahan tağı var. Anık cevap mı? Aktör skine bu torun şol. Anık cevap. Anık cevap mı? Bursa. Anık çok. Yani anık deyip dinleyen çıktı. Neye doğru cevap veriyor? Anık cevap Cahan. Yani sayın olur mu şu an? Çok edin dinleyecek mi? Ay vay bir bar var bilem de Sol, var. sol. İyi var da hava. Sol. Son mu? Cahan Zaten takip edip cevap verdiler. Buna bir şey diyet yani bu Aynen. tonuyu koş. Vay. Ya. Zaten takip var. Doğru cevap. Gerekirler. Köp sağ olun. Onu ne? Hormat mihmanlarımız Cemliyet. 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 Doğru. Elbette suratlamızken, cevaplamızken, fikirlerimiz dengeş bayağı olmaz. Onun ne? Mehriman yaşadığı tomaşçılar görüyor. Çünkü onu belki etleşmeden bayramçılık tane yürütü. Paytahtımızı bela oturan bir oradan yürütü. Ama onun yani yalvan kovuriyan yeri nakathananın biri meşhur hanet ettağamlar önüne beyatleşti. Kılıklı oldu, mukaradiyat bir için kılıklı oldu, çekileşikli oldu. Hatamı da yönü dengde. Hatamı fikir altı bilen. Fikir altı bilen. Halifalar. Halifalar. Yöldürüm ve yaşı oru çıkış ediyorlar ençimi yerlerde. Bilin de kim olur? Kimler ki? Hı? Bizde olan. Anık cevap mı? Anık cevap. Anık Ulan cevap bir kere bir de Burtun kutuğunu ayır, ayırdı. burtun ayır, İki burtun tuğumu ayır. ayırdı abidin. Hayır, bu İki nokta. tuğumu da ayırdı. Araç yok. Bu el çarpışma devam ediyor. Ay terek toporu yenici bollu bereketler. Restoran burada tuğrun var mı? Protoba anık Kim? cevabı düşünüm diye otumu diye yani protomu diye. Bol. Törek toparı Onunla veriyor. 7-8 mi? 7-8. Proto arta pahalı. Tavu olun. Böyle her restoranların böyle dertleşer yaptık. Köp sağ olun. Köp sağ olun getleşimine katlaşamalı. Şu canı sağ olun. Aşk başaka gününü. Mektep okusu uçurumları teyile çıkıyor, ayrılma, çıkıyor konsertlere, size millette vaktini saklattırmalar, bayramda çıkış etmelidir, onu ne? Şunlarda o diye. Getleşimin hakkında da şahsı var, değerli bolşu yarı. Hayşep gurur yaradı. Getleşimin hakkında bir tacık durup geçtiler, tekliflerine vardı, mümkün olsa başlıyor. Mağara şey neme yankıyım. Sırlı da var. Şoya o olma. Fikirlenmeye o oluyor da. Köp fikirleniyor da. Biriyle kellen neme de turunlaşıyor da fikirlenmeye çok olur. Ben aşağı o vurdum. Yani ayıda tane ayarlı mi par, 7 tane. Ha, o ana ayarlı. Yani kay iki tane neme sonra o vurdum. Ben Onu mağara böyle çok anlatır, olur. koşar Yethahtı men göğünüme yaran hal şol bakşıları tanalmala. Yethahtı yat keştim hatem kellen bir hili işlet başlayan da. Bırak bir şey etmedi. Yo in son Ya, kuşarışında bakşılar tanalmal şekil bilen kim ki? Bahtın bilen yarak tuvalet. Şu bartın bilen yani Bildi bartın. bir hil biletin gelip durda fikirlerini işlep başlayan eken bir hil. Her kim bilen tarafına yıkkın ediyor böyle. Hava. Ben yankışın bir Men tane. aştı tapma o var yani. Aha. Tevavi bilin köplen salatda ine durmuşta ulanyan tözlemmiz.
ulon ýatsa. Oh. Ke onun ulanylmaýan sözlerem bolýar-da içine şonu bilip galýan. Onun iýdirleýän tapjak bolýan bärde de kelli işletmeli. Mene şonu bolýar. Şeýle rahat gowurdun gepleşýär. O menem aýdylanlara olsun. Aýly turan adam gurun. Evet, sözüm yok mu bu? Evet, aýtdyýan maýry. Evet dedim öyle. Ya menem ýa aman diýsen şu şekilli nimele suwlap. Şerek gidecek bolýar. Tapjak bolýar. Soğuk deden oldum, munem çayakır, ne böyle köp sağlam mehmanlar gitmeşime atlaşan için. Bunlar en mümkün olsa gitmeşimin ahırına da bayramçı kutlu olmadı, arzu olmadı, akman kıdamada, komşudan iyileştirmede, eğitimden hacı diye. Mümkün olsa gitmeşimin komşuları başladı. Şunu ýaly esretli günlere ýetiren Gahryman arkadamynyň jany sag bolsun. Hormat prezidentimiň alyp barýan işlerinden meýle grawaz alsın. Jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sağ olun, arzudan tatil olsun. Tamam. Müşahit başladı. Biziň ählimiz, ähli arzuwlarymyzyň rowaç bolýan ýylyna ýaşaýarda. Bizi şular ýaly ajaýyplyklara ýetiren Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähritli tutýan tutumlarymyndan beýlegen rowaç alsın. Köp sağ olun, Müşahit gün terek topory. Sunuarda wadiýat, ýa-da kodny gepleşip imkanada, sunuar ýöne şonu da biýsem, o bir tutap aldy. Ýa-da yok dämi? Yok. Dowam edin. İlkine näge onşy gepleşiňde de çagyran üçin men öz adamdan taňa köp sowallar aýtýan. Ede şu pursatda Nähriban prezidentiniň Gahryman arkadamyda bir de döredip berýän ähli mümkinçilikler, şertler üçin, bir de bildirýän anam üçin köp sowallar aýtýan. Nähriban prezidentiniň Gahryman arkadamy janyňa sag bolsun, ömrüňizden uzak bolsun, tutýan tümli işleriňizden elmedama rowaz alsyn. Bagtyýarlyk, erkinlik eşret bereniň üçin, beýik binalar, köşkler guranyň üçin, ýyly howanlar bolup arka duranyň üçin, arka dagym adyňa alkyş aýdýar adamdan. Şu gün Aşgabat şäheriniň güni bilen ýurdumyzyň ähli ýaşaýjylaryny, Gahryman arkadagymyzy, dörejilik sunuga tüýşgärlerini, tamaşaçylarymyzy şu üýtgeşik ogadan bayramçylyk bilen ýene bir kutlaýan. Ýurdumyz abadan bolsun, maşgalaňyzam awat bolsun. Sağ olun, ama arzudan tatil olsun. Şu pursatdan peýdanyp Gahryman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, her bir tutumly işleriniň rowaç bolmagyny, gadamlarynyň batly bolmagyny, her biriniň şöhratly bolmagyny arzu edýän. Çok sağ olun. Kutlu bolsun bayramlaryňyz. Çok sağ olun. Sizin bayram kutlu olsun. Janyňyz sag bolsun. Ýene bir ýola gepleşmeden şeýle bir ýatdan çykmajak pursatlara betýäniňiz üçin kutlu olsun. Aýdýat 25-nji maý diýen menim ýatlar şu senäre şu gepleşigi janyňyz sag bolsun. Elbetde biziňe durmuşmyňyz pursatlar. Sag bolun. Ene Nähriban ýyleşler sizem unudamyzok gepleşmeden geçen sanyna bir sowal beripdi. Kim käşertimizden şu ekranyňyzda görýän aýdym şeňe kimkä? Nähriban ýyleşler ýadyňyzda bolsa gepleşmeden geçen sanyna 77 we 135-nji dogry SMS habarnamasyny uradan iýleşmedi. Ýeňi jokmyny haýlar diýipdik. Olar. Birinji ýeňijiýimiz Mar welaýatynyň Mar şäherinden Maksat Täç Muhammedow. Ikinji ýeňijiýimiz bolsa Gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Enejan Niyazberdiýewa. Onda näme? Ýeňijiýim, ýeňiş paýy bilen aýdym şeň şu owadan aýdymy diňläp Lede talan ýöne uzak wagt dep aýdyndan soň gaýdyp ýet ýene kiçik sowalymyz bar. Onda näme? Gepleşmemiň mehmany aşydaýdan diýişýäri 1 2 3 ana gitdi şekilli aýdym. Başlaýdy. Karaca gözlerime gülkü dalsın sen feci sözlerime sana yar men özgüyü de sözlerime duygularım dine sensin dünyada ölümün anay akval bizi duşurdu şu dünyada Ananay da baktı boruz dünyada Gülümün anay Sen mehrine
ananay Dolunay deyin nur saçardık dünyada İnşe yıllar sevip gittim bilmedim Söyledim yine sevgimi bildirmedim Men qarashdim sen gelerni isledim Duygularim dine sensin dünyada Gülüm ananay Akval bedi duşurdu şu dünyada Bana ananay Ananay da balklı boruz dünyada Dolunay deyin nur saçardık dünyada Sevgi verdim, duygu verdim kalbime Aşık bulup aydım aydan adıma Yakma beni, yakma aşkım oduna Mehribanım dine sensin dünyada Gecelerini okuyor, yürekte kararım yok Durmuşum manisi yok sensizden anay Gülüm ananay Akval bedi duşurdu şu dünyada Bana ananay Ananay da bakla boruz dünyada Gülüm ananay Sen mehrime dar mine şu dünyada Bana ananay Dolunay deyin nur saçardık dünyada Ananay da bakla boruz dünyada Ana mehran iyileşler devam ediyat. Hormatly mehmanlarymyz ýene kişi ahwalymyzda tomaşa diýen iyileşmemiz üçin kimkä şertimizden şu ekranda görýän medeniyet işgäriňiz kimkä bildiňizmi? 0504 gysga telefon belgimizde SMS habarnamaňyzy uratmaly. Uradybam aýdymçyň adyny, familiýatyny ýazmaly, öz ad familiýaňyzy, ýaşaýan ýeriňizden ýazmagy unutmalýar. Gepleşmeden inne kanalına ýeňejini bilmek üçin ýeni mehmanlarymyzdan haýy edýär. Mümkin bolsa iň gowran san belgiňiz 5 5 5. 5 Menken 5 doğulan günümde. Tuğulan. 5. may mı? Yok sentyabr. Sentyabr. Doğru. Menken doğulan günüm 4. Şeyle. Ya kıyınlanım aytdın mı? Yok oğuzhan. Evet, oğuzhan. Bolya. Onda şey diye alaylı. 54 55 10. 0504 gysga telefon belgimizde 10-njy hemde 54-njy doğru jogap uradan iyileşmeli. Gepleşim imkany ýeňiňizip ýalandyrys. Ondan hem gepleşim ahly ýene bir ýola sawatna diýär. Jaňa sawatny bizim şu produktorda şeýle bagtyar durmuşy, bagtyar halkyna peşkeş beren gahramar hadamyda şäkli sawatna diýär. Hormatly prezidentimizden Jaň Sawatny ömür uzak bolsa ilmi damaşlar ýary şany owudun toýdur bayramlarymyzda hormatly şu mehmanlarymyz bilen öz mehriban doğan garnaşym diýdarlaşyp bir program başyny ýüşüp owudun bayramlarymyzy bellemäge, rahma hadamy saýtyna asydy ýurtda ýaşamaga elbetde bundan beýle her birine de ardy edýär. Jaň Sawatny bir de bolsa mehriban ýeşe sizi bilen uzak wagt goşuşamyzok. Bilýäňiz ula 7 günden şol wagtda şol sizin garaşýan bähtisat gepleşimizde Türkmen wagt teleýriminde görüşýän çägem ýeşiňiz uğruna bolsun. Jaň Sawatny bir gepleşim tamamlaýar ýöne 20 may bayramçylyk münasibet etdik. Türkmen wagt teleýriminde kän sowgatlar taýin edildi. Siziňe tomaşa daýmak galy. Bilen daşlaşmaň ýaýlymda galy mehribanlar. Hoş sag bolun. Jaň Sawatny.